saytymyň hormatly agdalary we mehriban tamaşaçylary. Bugün Türkmenistanyň senagaçylary we telekaçylary birleşmesiniň döredilmeginiň 17 ýyllygy münasibetli. Birleşmäniň halkara tergitiniň şeýle-de halkara forumynyň çäklerini paýtagtymyz Gödel Aşgabat şäherimizde halkara moda görkezilişi tabaraty geçirilýär. Mehribanlar, bu ýerde diňe bir türkmen dizaynerleriniň taýýarlan döwre wagt biçüler bilen milli libaslarymyzy garşytyran modalary däl, eýsem dostogonlyk ýurtlarymyzyň bir näçesinden bu ýere ýagny Italiýadan, Fransiýadan, Marokko paşalygyndan, Osman sultanlygyndan bir näçe dizaynerleriň taýýarlan eňeşikleri bu ýerde halk köpçüligine hödürlenýär. Mehribanlar, size bolsa diňe biziň bilen galaýmak bolýar. Diňe Turkmenportal bilen galaýmak bolýar. Bizden daşlaşmaň, diňe biziň bilen galyň. I'm Sulap Kalra. Salam, men Sulap Kalro. Milan'dan bugün kuyuna katnaşan. Bolsa kardeşim Dario Biglina bolup duruyor. Biz İtalya'nın Milan şehrinden bugün kuyuna geliyiz. Avara Figlio elbette
kampaniýasynyň direktorlary bolup durýar. Bugun köni biz Aşgabatda geçirilýän halkara derejesindäki moda görkezilişine fashion gatnaşýar. Bu ýerde bir neçe aýratynlyklary gördük, özümiz üçin ýakymly täsirler galdyrdyk. Hakykatdan siziň ýurduňyzda ören, gowy gördük, ören, gowy täsirlerimiz galdy. Ýeneki güllerde, ýeneki ýyllarda gelmege arzu edýäs. Köp sag bolun. Salam hemmelere. Men Türkmenistana gelenme ören şat, ören begenýän. Siz bilen garşylaşmada ören şat. Bugun köni ýokary derejede geçirilýän halkara derejeli serge gatnaşýar. Hem sergi, hem moda görkezilişi ören kän datlar, aýratyn wakalar bolup geçip dur bu ýerde. Esasan aýdysym gelýän zat bizim öz kampaniýamyz, öz bir modalar brendimiz bilen gatnaşýar. Dogrusyny aýtsak 1969-njy ýylda başladym bu ýoly. O häzirki wagtda ençeme ýyllaryň dowamyna dowam edýär. Men dogrusy Türkmenistana gelip bu ýerde de bir moda bilen baglanyşykly täzeçilikleri, man bärde de bir iş görkezesim, işläsim gelýär. Ýakyndan hyzmatdaşlyk edesim gelýär. Nähip bolsa şol pikirlerimi amala aşar diýip umyt edýän. Men ýene Türkmenistana gaýdyp gelip bu ýerde bu owadan watanyna bir näçe işleri etsem ören şat hoşal bolardy.